Diňläň, jennetiň bir güni Fi ýewmin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun. Jennetiň bir güni biziň müň ýylymyz, hezar sal, müň ýyl. Oňam ulamalar aýdýar, jennetiň bir güni müň ýyl diýýärleri, bir gün hamana on iki sagat edilse, gijesi-hä ýok jennetiň, hemişe gündizlik. Hamana şon on iki sagat edilse, on iki sagat müň ýyl bolsa, ýagny jennetiň bir sagady biziň 83 ýylymyz bolýar-da. Bir adam jennetde bir sagat ýaşadym diýse, şu biziň şu aý-günümizden 83 ýyl gezdigi-da şoň içinde. Şu mahal aramyzda bir 83 ýaşynda bir adam bar bolsa, ol oturan sofy ýaly 83 ýaşynda bolsa, ýagny jennetiň içinde bir sagat gezdigi-de. Gaýta aýdaýyn bir wagt düşüniksiz bolmasyn. Onsoň ýaşuluraklar eşidýär, zenanalar-da eşidýär. Jennetiň bir sagady biziň 83 ýylymyzda. Jennetiň bir güni biziň müň ýylymyzda. Ýagny otada zaman wagty bilen aýlanjak ýa. Eger jennetiň hesaby bilen hesap etsek, Adam atadan bärik başy mahal oturyşymyza alty gün geçipdir-de. Her müň ýyl bir gün-de. Alty gün geçipdir fakat. Bu bir tada gije-gündiz ýöne zarp-zarp, zarp-zarp, zarp-zarp geçip dur. Aňryň bäriň bakdyň bir aý geçýär, bir ýyl geçýär. O görseň ak sakgal adam bolupdyr, uly kon adam bolupdyr.